Katar 2022 Dünya Çempionatında Argentina, Saudi Arabistan'ın bir hasabında yeňilişe sezewar boldy. Bu oyunda 7 san altın topuna ýesi Leo Messi, Katar 2022 Dünya Çempionatında özüniň ilkinji golunu urdy. Ähliňize salam dostlar, siz bilen ýene hemişekiler ýaly Estar Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly. Täzeliklere başlamazdan ol, geçen gezek videomuzda özüniň ajaýyp tesbirlerini ýazyp galdyran dostlarymyza öz minnetdarlygymyzy bildirip, olaryň tesbirlerini ekranymyza çykarýarys. Bir näçe sagatlar mundan ozal bolup geçen bu doşlukda Argentina garaşylmadyk ýagdaýda yeňilişe sezewar boldy. Oyunun 10. minutunda Leo Messi penaltydan gol urdy. Onun goluna Saudi Arabistan'ın futbolçylary 2 gol bilen jogap gaýtardylar. Ýene de belläp geçmeli adymyzy bu oyunda Argentina favorit hasaplanýardy. Olar oyunun geçişini öz golasyna saklanda bolsalar, Saudiýalylaryň ýollan anyk 2 san zarbasy netijesinde yeňilişe sezewar boldy. Şeýlelikde Saudi Arabistan häzirlikçe 3 açko bilen 1-nji orunda barýar. Ýatlatýarys, Argentina milli topary indiki oýunlarynda Polşa we Meksika bilen güýçden aşar. Egerde Argentina indiki toşuklarynda hem yeňilişe sezewar bolsa, onda olar Katar 2022 bilen hoşlaşmaly bolar. Dostlar, YouTube bizim köp videolarımızı bloklamagyny dowam edýär. Egerde siz Instagram ýa-da Telegram'a girýän bolsaňyz, aşagdaky ssilkalar arkaly Türkmen Sport TV kanalynyň sahypalaryna agza bolup bilersiňiz.